Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh bir wagt bir kafir bilen uruşupdyka, ine urmaly bolup üstüne sıpkılıç bolajak bolanna eteğinde kafir näme etipdir? Tüýküripdir Hazreti Ali'nin yüzüne. Töf etipdir. Hazreti Ali radıyallahu anh ol Şir Haydar öldürecek bolanna ol kafir yüzüne tüýküripdir. Hazreti Ali näme etipdir? Turup bar gidip edipdir. Ama kafir nämen öldürmedin dipdir. Onna deslap Hudaý üçin vurjaktym dipdir. Emma yüzüme tüýkürende heýwre gaharym artdy. Inni vursam Hudaý üçin vurdum boljak däl, yüzüme tüýkürensen vurdugum boljak dip, Hudaý üçin bolmarym ka dip gorkdum, turdum, bar ýok bol dipdir. Beýli Hudaý üçin gymylýanmyşdykdy. Gofty mantiq aspeýe haq mizanam. Hazreti Mevlana aýdýaşyn. Gofty mantiq aspeýe haq mizanam. Bende hakkam ne mamure tanam. Men öz nefsimin ýerinde gedemek dipdir. Allah'ın buyruğunu yerine getirýän dipdir. Goft mantiq as peýe haq mizanam. Bende hakkam ne mamure tanam. İçim sawtsak bol men vurmayan kılıç dipdir. Hudaý aýdamsaň vurýan dipdir. Ama kafir yüzüne tüýkürensen vurmany bagdy dipdir. Inni vursam Hudaý üçin boljak däl. İçim sawtmadan süýüm vurdugym boljak dipdir. Al muhallam Hudaý üçin bolmandyr. İçim sawtsak bolupdyr. Bolmady.